السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا شفيعنا مولانا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. Beyik pek Allah tebaraka ve teala hemmenizin taat-ı ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huda için oturuşuklarınız ve mehabbetlerinizi, duaya hayırlarınızı, soğuk gecelerde, kışın güydün gecelerinde, Beyik Allah'ın kelamından ve Resulullah'ın şirin yaşayışından ve almalı derslerden dünya ve ahiret saadet bulur deyip gelmeniz, Beyik Allah lütfu keremi bile kabul edip de hemmenize dünya ve ahiret saadet versin inşallah. Huday Teala yurdumuzu parahatlıktan, vatan emniyetlik, ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğinden, din-i dünyamızı abatlıktan ayırmasın inşallah. Peygamberimiz rahmetul lil alemin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem 60. yaşında bolon olqan vaqia cengi Hunayn cengi, Hunayn savaşı, ma'rike-i Hunayn ve yevme Hunaynin iz a'jabetkum kesratukum. Kur'an-ı Kerim'de de görürünü var. Cengi Havazen, kabile-i Havazen, cenkcu millet. Peygamberimiz Hazreti Attab 25 yaşında uğrağındaki cavan sahabasını Mekke-i Mukerreme hakem edip İslam'da, cihan-ı İslam'da evvelin fermandi-i İslam Hazreti Attab ibn Asid radıyallahu anh Mekke-i Mukerremen hakemi, Mekke-i Mukerremen fermandesi edip de şunu intikab edip 10.000 sahabadan kânirak 12.000 sahabası bilen Mekke-i Mukerreme'den uğraya şol Hunayn tarafa gaşin. Cengi Hunayn'a gaşin. Kafirler teyyarlık görüptiler, on gürrünleri geçipti. إذ جاء فارس فقال يا رسول الله إني انطلقت من بين أيديكم على جبل كذا وكذا فإذا بهوازن على بكرة أبيها بذعنها ونسائها ونعمها في وادي حنين. يا رسول الله من kafirler gördüm, hatta zenan oğlun şoklarını çıkarıptırlar. Koyunlarını, davarlarını, diyelerini, sığırlarını hemmesini çıkarıptırlar ceng meydana gaşin bir bulur ya Allah anırsı versin millet. فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال تلك غنيمة المسلمين غدا إن شاء الله تعالى. Peygamberimiz gülümcirip, mılgıyıptır, tebessüm ediptir.
İnşallah olar erti musulmanlığın olcası olar, musulmanlığın eline düşer inşallah. Gaygətmän dipdir. وبعث قائد المشركين 3 رجال من هوازن ينظرون إلى المسلمين. Kafirlan başları 3 neferi veripdir. Musulmanlığın halinden haber vermege. Musulmanlığın qoşunun içine oğruyundan girmeli. Hemme yağdaylarını, haberlerini gelip kafirlere aytmalı. Sanlarını, azkärliklerini, cin yağdaylarını. وأمرهم أن يتفرقوا في العسكر فرجعوا إليه وقد تفرقت أوصالهم. Üçüňiz girersiniz musulmanlaryň goşunyna diýipdir şu kafir. O kulak asın. O dersler var. İnşallah 2 däne ulqan waqia agdaljak. İçinde de muhim ilmler daýdylar inşallah. Üçüňiz girersiniz şu musulmanlaryň goşunyna. Her gaýsyňyz bir ýere girersiniz. Üýşüp bir ýaňa girmeň. Üçüsi giripdirler. Her gaýsy bir ýaňa, üçüsi bir wagt çykypdyrlar. Hamany ikindin çykar, akşam çykar sip gurunlary varmışda. Faraja'u ilayhi wa qad tafarraqat awsaluhum. Oham üç bolup öz baştaklary kafirlaryň arasyna gelipdirler. Ennamjarlarynyň ysgyny ýok. Ennamjarlar ysgynsyz hallan açıp bartdyrlar. Gorkly. Faqala ma sha'nakum waylakum. Hünämul yetdipdir. Yan kafirlaryň başy. Qalu ra'ayna rijalan bidan ala khaylin bolqa. Onu biz adamlary gördük, kimmileriniň ýüzi bir forum ak dipdir. Bir ak adamlary gördük, sahabalar ha ýoksa. Ala khaylin bolq, atlarda ala dipdir. Fa wallah ma tamasakna an asabana ma tara. Şolar göremizden soňra özümiz saklap bilmedik dipdir. Şo goşuna girdik, titrep girip titrep çykdyk dipdir. Wa qalu ma nuqatilu ahlal ard. Baştaklaryna aýdypdyrlar. Eş öwümizdäki jeňetjek adamlarymyz ýeriň adam sähaşla dipdir. In nuqatil illa ahlas samawat. Şolar goýuňdan gelen adamlar haşla dipdir. In nuqatil illa ahlas samawat. Goýuňdan gelen adamlar bilen biz wurşak bolýar sadipdir. Üçüsiniň de aýdan kefişi bolupdyr. Wa in ata'tana raja'ta biqawmik. Sen bilen diýenimizi sen gel öwürleyli şola bilen jeňetmäýli, meýdana girmäýli dipdirler. Fa inna an-nasa in ra'aw misla ma ra'ayna asabahum misla ma asabana. Şu bizim kavmimizde bizim gören zadımız görseler şöyle de titreşerler dipdir. Qala uffil lakum bel antum qawmun ajbanu ahli al-askar. Ey tüfsüze dipdir. Ey korkak millet dipdir. Hen bizim dayawlygymyz dipdir yan kafirlaryň başy. Oham bir dayawrak, ýüregi gatrak, ol jeň görerrek, hidatdan korkmaýarrak, dünkrek, bir ahir bir emerägiň birini getiriň men ýanyma diýipdir. Ol üçüsini ýanyna saklapdyr. Kafirlaryň arasyna girip olary korku salamasyn diýip. Fa ajma'u lahu ala rajul. Oham bir adama aýdypdyrlar, falany badyr he ore mertdir diýip, oham onu iýberipdir. Faraja'a ilayhi wa qad asabahu nahwu ma asabahu min qabli. Bir de gidipdir, bir de gelipdir. Edil öňkülen gurrunu bilen gelipdir. Oham aýdypdir. Ra'aytu rijalan bidan ala khaylin bolqa. Ey bir ak gen adamlary gördüm, ala atyň üstünde diýipdir. Ma yutaqu an-nazaru ilayhim fa wallah ma tamasaktu an asabani ma tara. Ey şolar gözläp durup bolanak, gözüň aýyrmaly bolýar diýipdir. Ýürüňi sygmaýar şolar gözläňde diýipdir. Heybete haq as in as khalq nist. Heybete in merde sahib dalq nist. Hazreti Mevlana aýdýan haşa. Heybete haq as in as khalq nist. Ol Allah'ın heybeti, musulmanlaryň üstüne düşýär.
heybet hak است این از خلق نیست. هیبت این مرد صاحب دلق نیست. از شهانم هیبت و ترسی نبود، هیبت این مرد هوشم را رو بود. Ben bir padşahlardan korkyan adam değil deyiptir. Şunu görümde innam tutuya ödedim deyiptir. Az şahanem heybet o tersi nebud, heybet in merd huşam ra rubud. Bir adacık vaqtşı haybattan gurrun edeyli yeni eylin alıp gideyli ham. Şun şu zamanla heybet diyen zat neyme diyunun gurrunu bu kulli insan, hususan musulmanlardan qalan zat. Neyme gördü kamşı kafir, gelip musulmanlar görüp gidenini, men bir gen zatları gördüm, ak zatları gördüm diye. Ey mümin musulman, ey Türkmen, bir adam bir işe girinne, şu işin özüne göre näme giydiriliye? Egin maş giydiriliye. Karxanalar gözlep görün, işlenýän yerler gözlep görün. Devlet adamsı olsun, millet adamsı olsun, şahsi olsun, her işin özünün bir egin maşı var. Allah Teala da her kim imanı giyirse, şoňa nuru iman üstüne okluyor. Täze musulman bolan adamlaryň başı kafir ýurtlardaki aksilerini görün, suratlaryny görýänsiňiz. Kafir bolmaka şolaň ýüzi gözleri näjire? İman kelimesini aydandan soňra ýüzi gözleri näjire şol adamlaryň? İkisi bir maýşol. Allah Teala her kim imanı giyirse, la ilahe illallah aysa, şoň üstüne egin maş giydirýär. Hemmeňiň üstüňizde baş egin maş. Elhamdülillah. Kalpte iman üstüne bir dak giydirilýär zaten. Şoň adyna heybetül iman diýerler. Şoň adyna nurul iman diýerler. Şoň adyna nurul islam diýerler. Olal her türlü necis getip beren adam görün, musulman bolandan soňra aksilerini görün, aksine ýüzüne belli. Bärde görseňe beteri belli. Suraty çykypdy şoň ýüzüniň nuraniligi, we olal bir necis, habis, bir porsa hafa lejen adamdygy. İman kelimesini aydandan soňra ýalfyllapdy, haybat diýip şoňa aýdylýar. Haybat diýen zatlary bir nur adama ýokumy var, azametide var, korkusda ýüreğine düşýär. Sadece görünüp duran zatlar. Bir adam şiirin başında şarp şurup üstünü yuvup durallığı bilen elini künnü alıp dehret kılıp duran adam ikisi bir mi gözlendi? Geçip bari yakan bir ovadan elini künnü alıp bir adam dehret kılacak olup elini çermağıvati nuraniyeti yok mu ayşan? Ya bu kadar harçlar et, evin maş bilen adam haybatlanıp, ovadallanıp biliyor mu? Başar mı ya? Birce kellerini ak böğür koyup mescidin ağzında duranda ne acına oluyor? İkisinin haybatı bir mi şan? İkisinin nuraniyeti bir mi? Her cire harcetsin ovadallık bilen. Ovadallık tapar ha. Bir şayet o buhat tapsın ödüne göre. Ama ol nur, ol azamet, ol yokum ki İslam'ın içinde ba, onu zor bilen tapıp olmaya. Onu zor bilen tapıp olmaya. Onu hem bilen tapmalı, onu şu iman nur kulağından tıkmak bilen, şu oturuşuk bilen. Kulağına salmalı şu nur vururlar. İçine siriye, ama adam nuraniye diye. Gözünden salmalı içine. Okuymalı şu zatları. Kur'an okuymalı. Gözüne şu nurun çoğuyan yeri, nurun çeşmesini gözüne salmalı. Ağlına almalı, keplemeli şu vururlar. Kulağına salmalı. Ama insanı nuraniye diye. İnsani haybatlı ediye. İnsani bir üşüp duran adamları görün, bir başkadan çıkıp gelýän menen bir qari ile Kur'an okuyan yerli var. İkisi çıkıp gelýän yer değil mi? Danışkan ağzından çıkıp gelýänle bilen bir mescidin hücren qari ile çıkıp gelýän yerini gözlep görün, ikisini oňşuluklugy da var, oňşuluklugy da var. İkisi değil mi? Aslan ştadan çıkıp barýaňyz öwden bar gözlep durun. Üstüňizden nur dökülüp duran ýanyk, perişte çıkıp barýan ýanyk, bular bir İslam'ın gurrunu, bir iman gurrunu, bir ahun qadi ya mescidin ya bir zadın gurrunu değil, bir Allah'ın gurrunu, bir nurul iman be. Bir başka zadın gurrunu değil. Hi ikisi dengelýärmiş olun. Mung-mungdan üşüp duranlarla, ama haybatı yok. 5 nefer, 10 nefer, 20 nefer, kişicik oğlançıkları görün, qari wal Kur'an okuyup tu ferişte yancak bolwatıyla, ama medreseden ya danışgadan çıkıp gelýän ya başkadan çıkıp gelýänini görün, ikisi denmiş olan ýüzüňde nuru. Dengdärligi hem mekşebeldiler. Her kim gözü var bilýär onu. Her kim kalbi körde bolsa bilýär onu. Şoň adyna haybat diýerler. Şoň adyna nuru iman diýerler.
Birce soruğunda cevabına edin geçeyin içine koy kamil olsun. Şayet bir adam aysın o nur bana gerek geldisin. Bana ne mi diyecek hamana? Men bu zatla ben işim yok. Men kov yiyecek, kov yatacak, kov turacak. Nur diyen dadın men kelleme gelmeye. Haybat diyen dadın men düşünmeyen. Şunu kov jetten bellak koyun. Her kim şiya şeyşinde nurun içinde bolsa, şol adam kabrında da nurani, kıyametinde de nurani. Şu nur al-kitya seni. Kabrında da, kıyametinde de. Her kim şu dünyada nuru yok bolsa, şol adam kabrda da nursuz, kıyamette de nursuz. Onun için o tadı da zelil olur. O tadı hevr hor olur. Hevr perişteler, on hesap kitabı salınacak olur. Ne askermerler. Adamlar askermerler. Adamlar on defile verir. Bu varlarda peygamberin sözlürken okuysan ben düp gurrundan çıkacak, on çıkacak değil yani. Ol adamı kıyamette adamlar tata'uhumul arjul. Peygamberimiz aytdı. Ol adamlar ayakla defiler diye kıyamette. Hiç sahi olmaz ol adamın diye. Sanı olmaz diye. Defilenip verenler diye. Şu dünyada nursuz adamlar şolar. Şu dünyada nur näme, heybet näme, bazatda men yanında manası yok diyen adamlar şolar. Bir dünyada sen nurun al, ağzından, kulağından, burnundan şin teberlik nur vurunlar sal, nurani ol. Kabrında da nurani edirsin, asmana gitsen de nurani edirsin, kıyamette de ve cennete varanda da nurani edirsin. İnhemana diyerler, heybet nur diyerler işi. Ve her hal, kafirler bu vurun menen gitti iyidine. Yaqulu Sahel radıyallahu anh, سرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم فأسرع السير. أي بر ألقان واقع والترو أي شرمان أدمنا نشتمل ورجدا ألم كمبيوتر أسر فضاء أسر نهمة شراتر gurrunu diyen adamların işitmeli gurrunu belki Huday Teala burun şu gurrunlar kulağına varıp da kalbine girsin inşallah. Sahabaların miri aydiye biz gittik eve gaşin Hunayn'a gaşin emma peygamberimiz salatımrak gitti. Ahir arkadan biri yortup geldi ve aytti ya Resulallah qad taqatta'u min waraika. İyindeki adamla bölünü diptir. Birimi yoşanrak gitsen ya dursan necire maslahat diptir. On kimin neferda? Fenezele sallallahu aleyhi ve sellem فَأَمَرَهُمْ فَنَزَلُوا. Peygamberimiz şatak düşüptür, ikinliğini okuyuptur, sahabalarına da düşünüştaydı, biyici kullen qalmalıştaydı deyiptir. Biyici qalmalı deyiptir. فَقَالَ صَلَّى اللّٰهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ أَلَا فَارِسٌ يَحْرُسُنَا اللَّيْلَةِ. Aham peygamberimiz diyoruni ve zehbtir aydıptır. Hi bir at oğlan yok mu deyiptir. Bir at safar oğlan yok mu deyiptir. Şiice danat yança oya geçirmeli bizi saklasa deyiptir. Ala farisun yahrusuna al-leyla. Bir heyvere dayı oğlan yok mu deyiptir. At sapmanı da ökte olsun. At oğlan mı olsun? Şiice bizi saklasın deyiptir. Bütün sahabalar canını verecekler. Zıngışı otuyla. Oğlun şoğunu kaytıptırlar Resulullah canın yanına doğula. Oğlun şoğlarından haberleri yok. Din, iman nip evosuyuşup canlarının kursoklarını geri otuy. Hemmesi amade bir hizmet. Emme bir fark ettiye. Buna ne mi gerek? O da giyce yol yürüyen adam olmalı. Yani men gideyim diyenin peydası yok. Pehlivan bolonun menen karanlıktan korkmayan yürüğünü ölür adam olmalı. Bir toğra adam dayo emme giyce yoğu da karanka yoğu. Giyce karankın sukuti sesi yokluğu da adam korkuziye, sesi bastı korkuziye da. Emme bana bir adam gerek. Şu tada peygamberimiz kim başaracak şu giyce bizi saklamana yerek gitmeli. Hol dereden gitmeli dağın üstüne çıkıp danat yança durmalı. Yol tanıyan adam olmalı. Uykusuna musallat olmalı. Ne peygamberimiz sahabası bilen yatsak arkayın yatın diymeli. Bay bir yarım saat yatsam bana bolur diyen adam olmalı. Giyceden korkmalı bir her hal. Hemmesi teyyar. Emma peygamberimiz bir kefa aydanna İz akbele Enes ibn Abi Marsad
على فرسه فقال أنا ذا يا رسول الله. Barakallah. Bir jawan sahabaň biri atı bilen zıňyk gelipdir. Sen aýdýan adamyň men şo ya Rasulullah diýipdir. Hazreti Anas ibn Abi Marsad. Bedew olsa meydan galar dumally, hak aşkyny atsal meydan ýoluksa, atsal meydan ýoluksa, wagtyň ol işan aýdýar. Bedew olsa meydan galar dumally, hak aşkyny atsal meydan ýoluksa, näjire meydan ýolugywati, lap atsalmaly. Bir jawan sahaba Hazreti Anas ibn Abi Marsad şolay diýäniň men nädipdir. Ýere gitmeli orta men teýýar diýipdir. He wara ýollara da ýetdik diýipdir. Ukymada musallat diýipdir. Adam özündäki nygmatyň gadryny bilmek gerek ha. Näme gerek? Ýaltanmasızlyk gerek. Näme gerek? Hokgatmasızlyk gerek. Näme gerek? Ay maňa galypdyrmy diýmesizlik gerek. Näme gerek? Hudaý üçinlik gerek. Gara bagrylyk gerek. Aham Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam aýdypdyr farkab. Atyň menen sen ogro diýipdir. Bir ştada bir qysgaçyk bir sual jogap zihniňde gelmer ýaly. Nämeden çürüyüm ştada? Hana Hazreti Ömer ýokmy? Men gitjek diýmiýe? Hana Hazreti Ali näme men gitjek diýmiýe? Qawqulagasyň. قال عمر الفاروق رضي الله عنه كان صلى الله عليه وسلم يسمر مع أبي بكر الصديق في الأمر من أمر المسلمين وأنا معهما. رواه الترمذي. بورن aytmasaň bolajak gal, goý kamil bolsun gursun. Hazreti Ömer näme diýär? Şi ýasydan soňralaryna Peygamberimiz hemişe hususy ogrynça Hazreti Ebu Bekr Siddiq bilen oturardy, erti näme etmeli? Bername dökerdi, gurrundeş bolardy. Meni aralaryna alardylar, üç bolup oturardyk diýär. Belli bolýa, her işe geçen hefte geçendir. Bir zat büýrünä, yani şu wagt Hazreti Ebu Bekirden intizary ýok, bar sen git diýer ýanyk, bir dagyň üstüne çykdy şonu sakla diýer ýanyk. Başga kişilerden intizary bar. Bulan başga bir işi bar. Bulan başga bir mämuriýeti bar. Ýasydan soňralaryna men oturşardım, Ebu Bekir Siddiq bilen Rasulullah erti näme etmeli, birun näme etmeli, näme bernamalar dökmeli. Şuna hal bir toýda görýän, bir ulaqan ýaşly bir zat büýürýär. Bir jawan oglan men ederin onu ýerine ýetirip gidip gelýär. O bir nefer şol iş başarýan adam gidip gelýär-de. Ya meselen şu jeňde erti jeň boljakda Hazreti Ali Murtaza bilen Hazreti Osman Zünnurayn Peýgamberiň öwünde durup kafirler bilen jeň etýänmişdikler. Bulan ikisiniň işi bar. Bular gitmeliler daga gaşyn. Hazreti Osman ve Hazreti Ali ve Hazreti Abu Dajana ve yine bir sahaba 4 bol Peýgamberiň öwünde durýanmışdyklar. Biz bular da gitmeliler daga gaşyn. Ene her hal bir ýeňiljek sorak jogap boldy. Kim gitjek? Hazreti Anas ibn Abi Marsad. استقبل هذا الشعب حتى تكون في أعلاه فلا نغرن من قبلك الليلة. Ey Anas dipdir Peygamberimiz. Gidersin dipdir. Şu dereni tutup gidersin dipdir. Ta ahyrına barıp dağa çıkarsın. Şu tağda daňatýança durarsın. Biz sen tarapdan arkaýyn boljak dipdir. Biz sen tarapdan arkaýyn boljak dipdir. Yani şu tağdan adam gelmer diýjek dipdir. Bolýa dip atyny çapyp gidipdir. Falamma asbahna gece geçti. Daňa tartdylar. Kharaja Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ila musallahu. Faraka sallallahu aleyhi ve sellem rak'atayn. Daňa tutdyr. Geçýär da wagt. Yatanyň kıda geçýär, ibadatyň kıda geçýär. Gaýgatyk geçeniň kıda geçýär. Din, dünýä, halal, haram hemmesi geçýär da. Peygamberimiz azan çekilipdir. 2 rekat sünnetini okypdyr. Rawahu İmam Abu Dawud. Bir toğra adamlar seferde sünnet okuymaýar. Peygamberimiz jeň seferinde de okypdyr da. Sünnet terk etmäni öwrenşmäň. Faraka sallallahu aleyhi ve sellem rak'atayn. Rawahu İmam Abu Dawud. Peygamberimiz 2 rekat sünnetini okypdyr. Ertiň sünnetini okyp, aham aýdypdyr. Hal ahsastum farisakum? Dünkü atlyňyzdan habar bolmaý diýipdir.
sünnet bilen parzın arasında zarur bolsa keplam almışdyk. Rasulullah jandan ders alyas. Bir adam salam berse, "Wa aleykum salam" diýamaly. Hal ahsastum farisakum? On gurrun inşallah başga urmuga eder. Hal ahsastum farisakum qaýgyda peýgamberimize mesuliyet. Atlyňyzdan habar bolmay diýipdir. Indi parda duruljakda. Onda yok, haber yok ya Resulullah diýipdirler. Öten akşamky gidendir. Peýgamberimiz doğa birazyn etdiýär, zähmetler de çekilipdir diýsen ay. Ýöne geçaýly şey diýip, zähmetler çekilipdir ha. Ey zähmetler çekilipdir ha dinden çyryp. Fa uqimatis salah. Tekbir aýdylypdyr. Peýgamberimiz imam bolupdyr, erti namaz okypdyrlar. Falamma sallam رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ينظر خلال الشجر فقال صلى الله عليه وسلم أبشروا. İkreket okuyup bolup salam verende duruni wezzettir. Hal bağlaň arasyndan wezzettir. Ay boşluk gelýär ha atlyňyz diýipdir Rasulullah jan aleyhissalatu vesselam. Fajaa. Ol atly Hazreti Enes ibn Abi Marsad والجوان صحابة قلتر فقال يا رسول الله إني وقفت على الجبل كما أمرتني ما بيرشن يالي يرني يترب درنرن نبتر شال ديران تكدب داغن سنة دردم نبتر فلما أصبحت طلعت الشعبين كليهما فنظرت فلم أرى أحدا داغن ما ترب إكي ديران دا آخر نغيشب gözledim adam görmedim meni hadiptir. Hiç tap görmedim diptir. Hem kim gözleşipdi. Yankı jawan sahabahan gözleşipdi. Hem kim gözleşipdi. Resulullah'ın gözleşipdi. Kim tarih Peygamberimiz näme diýipdir aham? Peygamberimiz aýdypdyr. Ey şundan bir sual sorapdyr. Ey bu sahabada bir jogap beripdir. Ey bir şarkıllat koyupdur şun cevabını. Peygamberimiz de şuna bir cayda veripdir. Ýöne dünýäni ýalpylatyp goýapdyr da. Şu zamanyň adamlarynyň eşitmeli bilmeli görjüňler. Ýöne owadalyk, ýöne gelşik, ýöne jaýa owadalyk, öýe owadalyk. Adam insan özüni ýatdan çykardyk bir zamanda. Näme adam owadalygy bolsa, ey hakykat bir pikrini giyirmişsin, halkı özlemeň. Awwal özüm aýdýan, soňram siz ödüňiz. Bireme içimde de giýreýliň, gorsagy da arasalaýlyň bireme. Nur imandan çyryym, Allah Taalaň ışkyndan çyryym, Allah Taalaň muhabbetinden çyryym. Hop bu kadar dünýä şu mahal awadalymaany öwesýüşdir. Bu kadar alymdy öwesýüşdir. Bu kadar jaý awadallyğa, bu kadar aşoýna awadallyğa, bu kadar servis behdaşlygyny zähmet çekýär. Daşaryk näme zähmeti ba? Eş öýmide näme bir bereket getirdi? Öýüň nuruny näme getirdi? Haýsy erheleýiň muhabbetine, haýsy inata, haýsy dogan garyndaş, haýsy bir öýüň nuraniýetini azajyk artdyr ýaşurdyňlar. Aslyn zindigileri näme süýjülükleri beri ýaşyratlar. Bermiye atdyna iman bolmasa. Şu zaman asa adamlar awary bolup barýar. Adamlar akılından şaşıp barıyor. Nämetçiğin bilen adamlar. Birce yol var, o da iman yolu. Peygamberimiz näme diýipdir? Kimden sorapdy? Şagirdinden sorapdy. Terbiyet beren adamsından sorapdy. Bir mümini kamilden sorapdy. Bir jawan sahabasından sorapdy. Näme diýipdi? Ey jawan dost, ey türkmen. Hal nazalta al-layla? Hal nazalta al-layla? Öten akşamdan beri atından bir gerek düşdün mü diýipdir. Öten akşamdan beri atından bir gerek düşdün mü diýipdir. Mana waha bu urrunde. Näjere çykitmeli şu urrunlardan. Hal nazalta al-layla? Düýün ikinnini berdim sen diýipdir. Şu mahalla gelli. Öten akşamdan beri atından düşdün mü diýipdir. فقال أنس رضي الله عنه فلم أنزل عن فرسي إلا مصليا أو قاضي حاجة حتى أصبحت أي برك الله يا رسول الله دين كنين gidenim mari
Akşam namaza düştüm, yatsı namaza düştüm, erti namaza düştüm, bir de ayak yol sıncağa düştüm, onun başa atımdan düşmedim, sen buyurun yerine yetireyim deyip. فَلَمْ أَنْزِلْ عَنْ فَرَسِي إِلَّا مُصَلِّيًا اَوْ قَاضِيَ حَاجَةً حَتَّى أَصْبَحْتُ. Bir namaza düştüm, akşam yatsı, erti namaz. Bir de ayak yol sıncağa gittim, onun başa bir yere düşmedim deyiptir. Ta dağıma atardım deyiptir. İneş mahalle gelip duruşum deyiptir. Yere düştü şayet yatıp kalsın. Yere düştü şayet beyitten göllep bilmeyen olsun. Yere düştü şayet atırsın. Yere düştü mü teyarlık bolup bilýän mi? Ol amady jin meýdanyň içinde beşermany wagt barmy? Tutar yüdün şamala, güýjügeler kamala, uğraşar ham hiyala, otuda uğraşanna, mahtumul işana diye. Adam yaş wagtynda hayırlanmak gerek. Adam jowan wagtynda istifade etmek gerek. Tutar yüdün şamala, güýjügeler kamala, uğraşar ham hiyala, otuda uğraşanna. Adam özünün kudret bedenisi aydiyan wagtynda bir Allah'ın rizayetynyň çürüm, bir din için, bir iman için, bir musulmançylyk için, bir Kur'an için bir zahmet çekmek gerek. Her işte olsun. Bir sofin dert almalyat dämey, bir azançyň dert almalyat dämey, bir ahunyň dert almalyat dämey, bir karger, bir kasep, bir danışçu, bir ustad, hemme kişiň bir dert almalyat dämey. Bir erhili, bir eni ata, her kim musulman bolsa şol adamdan ders almaly. Ben tuşamak deyiptir, daňat ýanşa, namaza düştüm, bir de sınca düştüm deyiptir. Ondan başga men hiç de demek deyiptir. Fakat negahman ya, aylam durdum deyiptir. Aňlyp. Peygamberimiz näme jahile berem bolsa o? Peygamberimiz hoş bolupdyr. Peygamberimiz ýalpyllady goýapdyr o. فقال صلى الله عليه وسلم قد أوجبت فلا عليك أن تعمل بعدها. رواه الإمام أبو داود. Ey Anas diptir. Cennet sana wajib bolly. Indemeylek ölüýünçäň, zikretmeseň de, sadaka vermeseň de, namaz okuýmasaň da, şu halk gowy işleri etýä günälem ýuwulsyn diýip, şu halk gowy işleri etýä derejem köpelsin diýip, olar etmäni geri beren diýipdir. Senki bollundy diýipdir. Şu bir gijede allyň diýipdir. Faqad awjabta fala alayka an ta'mala ba'daha. Innifat daş wagtyna gaýym bolla Hudaýyň parlaryny türde gedip edipdir. Edafa nefil okuýaýyn, edafa sadaka bereýin, edafa tesbih sanaýyn, edafa näme onu etip berme diýipdir. Bir de sen jaýdan bolsun diýipdir. Hudaý peýgamberden adam boş gaýdarmay. Hiç boş gaýtmaz. Emma men we maňa meňdeş hele erkek adamdan adam kan boş gaýdar. Kan adamlar wa, kan jowan oglanlar wa, bir neferin gowuny görjek bolup uklaryny aýyrdy. Uklaryny aýyrdy. Halalca pullaryny heder berdi. Halalca pullaryny heder berdi. İşden pullaryny heder berdi. İdinem bol. İdi hiç bol. İdinem bol. İdi birini sevüş galma bol. İdinem bol. Her kim öz zindigisini o başga ýaňa o başga ýaňa gitdi. Hudaý peýgamberiň edýän işi. Dinden çürüm insanyň ders almaly zatlar dämeýşe. Faqad awjabta fala alayka an ta'mala ba'daha. Bollu diýipdir, sana cennet wajib bollu diýipdir. Indi hiç de etip görme, pat ulaqan zatlary gaýym bolaga diýipdir. İlunimiz zamandan çym gerek gördüňler dämeýşe. Her kim yalan menen ýaşajak bolup, yalan menen utjak bolup, yalan menen pullanjak bolup, yalan menen öl erheliň arasyna girýär. Öl erheli ikisi ha. Oğul gyl ene ata. Yürekden mehabbet bolman bir yalandan ýaşaýyş, yalandan pullanma, onun için bereketleri ýok. Onun için insanlaryň arameşi ýok. Onun için zindigiliň süýjiligi ýok. Onun için hem kişi ýadaw, hem kişi haste. Şolaň hakykat remzi muwaffaqiyet diýerlerşi. Bular sana bilen etýänmişdik. O binden aýdyp duran kefini, ey näjere geçmeli şu urundan. Ya Resulallah, daňat ýança yatmadım da, düşmedim de diýipdir. İş yerine yetirýänmişdikle, Hudaý üçin etýänmişdikle, baştan savma etmeýänmişdikle. Döwrewni wezep, ay bolarda diýmeýänmişdikle. Allah hazır nadir diýänmişdikle. Hudaý Taala iman abruýdan aýyrmasyn. Hudaý Taala gursoklaňyz öýleňiz nuri iman bereketden doly etsin.
bir alham 3 kul huvallah Suriye Felak ve Nas koşup okuyayım ötüllü il bunumda dua eder okuyuverim. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله فيراغ إلهي آمين كان مريض مضواد يبتر له إلهي آمين وتلن روح شادت من ختم لروا تسبيح لروا يبتر له خصوصا جليل أخون هجم لي قوادم دوين تفسير وقت قلب دعاء كدير شو ده دعاء والروح شاك باصني بالله رحمته إلهي آمين إلهي آمين إلهي آمين إلهي آمين إيلون وطنم da mescit medreselere öğlen bereketine dua ediyor. Amin ya ilahel alemin. İlahi amin. Parahatlık, emniyetlik, rahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Yoldaşlarını da yardımdan çıkarma uğrayın.